Sırtı bütün eşittin, bugünkü gündüň ol derdi. Adamlar jür aragşyp, harumlaryny gurtup, kim bolan kineli. Men aýdaýyn sende hawuzda kim diňdaýdy. Kızlar jür haşyk-şaşyk, her erkekden bolan köz etjedi, kim bolan. Raslaynan yemek şegip, her kız bilen bir jarap, ata-anasynyň dilini almay, Hudaýyň olumy tutup aýtjygynda kim bolan kineli. Bir-birimen garalyp, Gazak bawar bolatara, hawuzyna gelgen söz aýtyp, musulman bolatara aýtjygynda kim bolan kineli. Şam uýanyp, bar elgi mazak bolup, munça denimizde umutganymyzda, haberlerge ilgitip aýtjygynda kim bolan kineli.